Bir mesele var indi. Enata qıydını berjekden qıyyd oğlan men barjakka diye. Kan mol yaşa. Bismillah. Enatan wezifeti bu qıyyd oğlana özleri ya başqa bir qow dilawar adam, dilawar denanany düşündirmeli yan qıyyd oğlana. Can qıydım, can mallim. Dünya diýäniň bütüsüldür. Dünya diýäniň şejeredir. Sen gözüň imanyň ahiretyňa tyk. İnşallah utarsyň zat diýip düşündirmeli. İzdivaçdan maksat şidir, biciredir. Yan qaydylan zatlar düşündirämal. Yine de bolmaz diýip dursa, Hazreti Ebu Hanife aýdypdyr: "La yujbiru weliyun baligatan." Hiç bir ene, hiç bir däde, hiç bir ağa qıydynyň ballysyny golun toglap äre berip bilmez diýipdir. Zorlap izdivaç jüftlep bolmaz diýipdir. Ondan çüreyim, Peygamberjanyň bir aýdan sözi bar: "La yunkahul bikru hatta tusta'zan." Ahrajahul a'immah. Qıyyd oğlandan ijaza almany zor bilen jüftlep bolmaz diýipdir. Mana ýaxşy enatala agyly eşitip galyň. Boynumyzda galmasyn ýetirmeli mesele. Bir kuştany da tawsiye, mana aýdyp inşallah tamam eder. Ey öýlenen dostlar, izdivaç eden ayallyk bollar. Yüzük takypdyr, namzat bolupdyr, ýalyk taklypdyr, ayallyk bollar. Hudaý üçin isteýän, ýa-da aýdyp geçdik. Türkmen aýdyp geçipdir ahim, yorgonuňa göre aýak uzat diýipdirler. Sen adam ýeňi kıssama, Hudaý üçin agrama salma. Bukçalar näme gerek? Kesdi goýar. Falan zat näme gerek? Sen ne getirme, men ne getirmeýin. Sen aýt, men aýdyn. Döwregimdäk etmeseli etmesin. Qıyın görseli qıyın görsün. Sen Hudaý üçin et şonu. Ýanyňdakyle qıyın görse onda da ite utarsyň. Bir de eşitdirip otyr. Niçe yeňildin adamyňa kan agram salma. İkilenji, ey ayallyk bollar, ey dostlar. İzdivaç kök gelse, ene taňyz basmyrak maslahaty bilen ýaňy geçdi görüňler. Zindigi jur boldy dämi? Ay öýlenmegiň, äre barmagyň, öýlenmek, birilin jüftlenmegiň muşkilaty kan ahirim diýip günüň güýmeme näme üçin ýaňy ne kadar sogaby geçdi, diniň ýarty bitýär diýdi. Bir. İkilenjisi de şu dünýede muşkilatla bilim derejati ahiretdir. Meger bitaý hemişelik jaýmy, sen hiç muşkilat boýnalmany, hatir jeme bolýyp, gülüp laqyllap ýaşap gezjek bolýan zatmy şu dünýede şa. Yok, zindigiň barşyna göre Peygamberjanyň sünnetimişdik diýip de izdivaçyň urny bol. Dünýäň kellagyrlary ahiret derejaň ahim. Dünýäň gynçylyklary ahiret derejaň ahim. Sen musulman meger arzuň ýokmy? Dünýeden geçmäkäň jenneti görüp geçeýin diýip. Qysgaç hikaýa aýdyn. İzdivaç erepti ýok, eme imanly adamyň gurrungy. Peygamberjan bir jeňde kafirlaryň eteginde bireme horlanan jeňinde Peygamberjanyň mübarek dişi gaçyp, ýaňygy ganap, maňraýy ganap, hewr horlyk çeken bir jeňinde ahir zordan ýykylanda dagda ýokary galyp sagaman galan bir jeňinde kan sahabala şehit bolupdyr. Ahir deminne oty gala Peygamberjan aýdypdyr sahabalaryň birine, barın diýipdir, Sa'd ibn Rabi' diýen sahabamy görseň şehit bolupdyrmy bamy? Ýanky sahaby ýortyp şehitleň arasyny gözläberdir. Görse Sa'd ýanky Peygamberjanyň aýdan sahabasy ýatanmyşdyk, jany barmyşdyk. 70-80 ýerine yara barmyşdyk. Baryp görse jany bar, ey Sa'd ibn Rabi' diýipdir. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem sana salam aýtdy. Bu näme ýagdaýda sen nip senden sorady, menne şu habar sana ýetirýän diýipdir. Sa'd ibn Rabi' ahyrky demlerimmişdik. Ve ala Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem es-salatu vesselam. Rasulullah'a salam bolsun diýipdir. Rasulullah'a men tarapdan aýt, ahir demimde we cennetin ýetirýä burnuma. Şona mahal dady otin diýip eşitdiraga diýipdir. Muna Rasulullah'a eşitdirersiň diýipdir. Emme o wandaki adamlara da barda jar çekdi eşitdir.
Eger canları sağ olup da te ölýän şäle Peygamber jany saklamany kafirliň elini berasala kıyamatda tutulacaktırlar. Te ahirki kanlar dökülýän şäş men ýatşymýaly Peygamber jany kafirlere beramasalar diýip minni owamy eşitdirersiň. Meňa cennetin ýyzy burnuma gelýär diýip de jan mertdir. Gelip de Peygamber jany şu habar ýetiripdir. Bir imanly adam, bir imanly aýal bolan bu zatlar ýadyndan çykarmaly boldy minni. Ahirde minni cennetin iyisi burnuna gelip keyif edip bir biwefany dünýäde rahat boldum diýip geçikçen ýatdan çykarmaly boldum. Ya fakat toy diýerleri, izdivaç diýerleri zindigiň hem şoň daşyndamışdyk, bir näçe resmi rusummışdyk, boýdaşlarynyň arasynda bir kun gülüşjekmişdik, falan hay hay geçirmek. Ýa-inki zindigi şu bolmy imanly adamyň içinde.